ciğer, şirin şekerci, Alazmanın yürek diyen dilverim. Alazmanın yürek diyen dilverim. Ediyet uçurumlar. Moğullarının aydan itlik arzularını cemlep, men size gelecekte, durmuş mektebinne de, ak yol arzu ediyen, sizin yukarı oku caylarına girip, bilim gemisinne, uzakları yüzmöňüzi, ata watana vepalı olup yetişmeňizi, tüs yürekten arzu ediyen, durmuş yolunuz pek bolsun. Sen kattaştan ilenemedesle. Alo. Alo. Ova? Ha? Ova men? Waleykümselam. Kim? Ha, Begilcan. Begilcan sağlık mı oğlum? Altızaklar o mu? Ay şükür. Ay bir mıdar vardır. Hova. Şuun infokzan kak gelişimiz. Ay uçurumlar kuzağımızı güllenle olurdular. Hova. Tüv öyle mi? Şeyle mi? Kutlu olsun. Yurt karşılasın oğlum. Ay bolu bile. Hasan. Bor oğlum. Ne deyip bolsa hükman arar. Bolya. Bolya hoş. Yağmur ağa, çörek getirdim. Ahmetcan, yen mi koşuk? Çörek getiren olsan, ataş otaydan veriydi. Häzir işim torp çıgalar. Geçen edek men fefu adıra çıkver etmeydi. Al canım iç. Sen bana
Haçan gülçağı da orkatbegendirsek. Men fen gowuşum üýtüşipdir. Qara gözüm, qara gözüm, qara göz. Yağmurağı güllerini senden gowy görýärdi. Men itdim onu. Gör bize gidelim. Mah. Qara göz, gör menden qalma. Gör. Be. Süýden ataýadylar o. Yağmur yağın. Tamam. Bulara oyun malsa bolýa. Çığır sürdüyse. Top depdiyse. Yine şeyle de bular. Şu çığırı yağmur yağını eltip berdip iyi verdim öyle. Onu yüzüne alıp bara aytdı. Görsem. Tığırın şakınla nasıl gıdığı. Ana. Çöreğin süýün taňyr arkadan gyrmadaýdy. Sen bolmadyk bolsa men näme derdim? Maňa şuň ýar bolýar. Ertel men aşk wagt etmeli boldum. Ha, eýgilik mi? Eýgilikde Begiljan jaý yapdy. Jaý toý çekip jaň etdi. Qatığı bolupdyr. Tügeleme, toylu bolsun. Ol aşkyladyň näýrägine? Hay, huşum vurdum. Şon soramandırın. Plan toya var, nira var, şoňa var diýilen boldy menkem. Şuň maňa bir da bolýar gyrmyzdaýdy. Şuň surumlamy uğratdy. Eň soňkuça. Bir hil doýular. Taşmuşa bardy. Wah. Zanigin. Sen entekler alzırap bozulmalyal boli. Bostan pahyr. Ýanyňda bolup, daşynda aýlanyp gören bolsa, beýle bolmaz. Umurumda olsa. Alo. Ha. Hawa men. Begiljan sen mi? Hawa. Avtobus men dinlemi. Öýüň bararmy şo taý? Ha, inne bolle. Bolýar. Bararmy. Bolýar hoş. Men gitdim anna. Hay canavar.
Kara gözüm. Bakım kowlanır. Men elensem oğla göz kulak bolgun. Men yüreğim. Ya, Ya kırmızıydı. Helak olup ne etsektim kırmızıydı. Vay toy bir uğrat. Sağaman gitti, sağaman gel. Begliye gellere de köp salam ayt. Caylarım kutlu bolsun, toylu cay bolsun Allah'tan. Şunu menden solara toğut de. Vay ahar edimde lehrekiniz kırmızıydı. Ahmetcan, köşüp, yağmur yegeni hoğulu yolu çölle uğrat balam. Yürü oğlum. Enek kara adam ihtiyamı. Yok balam, onu uğrat ya. Yürü oğlum. Men batım dolanır Ahmetcan. Karavul. Var sen kay. Uğradan on yollaş olmaz. Ne tip bolsa Berilcan'a toyun soğur. Onsoň Ahmetcan, sen ne ettin? Sen tigiriňimni gön ýyzy owa bas. Sen sen garwydam senden galmaz. Men özüm gider. Heydim onu. Yedenin var ola. İnne dedel ol görmedi yani. Hay iyidime aytmal oldu o. Ay berekella. Tuğla. Oha. Agol koşak. Karagöz, yok aydaly.
Assalamualaikum. Waalaikum. Masin gerek mi? Yok, bana maşinli oğul gerek. Aka. Alo aleyküm. Aleyküm esselam. Aman geldin mi? Ay şükür dayı. Sağ Vurgun olun. çıkma o bakara. Şükür. Yür. Begli. Sen amadanın şloreal oğudan zaydan mı oğlum? Ova kaka. İnna aşkavatta odan ne alzay yok kaka. Doğru doğru. Tuğreme. Edil ertekler derkali. Aydından maşini var. Al kaydı verecektim olin. Ay şu zaytoy aladatsa kaka. Yok la. Gülü alafta olar katnap doğru. Kaka. Doğrusunu aytsam mena ova varma utanyanam. Ve utunur ya ne mamış? Ay bize berde kayşaşan olup börse. Seni mota deyik koydum. Ova gara ilgün näme diýendir? Ona heyle. Näme dip näme aýdýandyr? Sana salam aýdýarlar. Bolan şol. Näme dip näme aýdýarlar? Näme? Kakan oğuda ödünü urmanı etberin duýdýarmy? Ay kaka. Kakang geldi. Atamam geldi. Ay can oğlum. Köşek näheli? Ay caydar değilken ay. Tüveleme. Fere de havluları. Kaka yür. Düşük mü? Yer. Gel kaka. Anha, en kavulxanaň şu. Madam alık. Geç oturdu arkayın buyuru ver. Doğrusunu aytsam, şu joy senin üçün aldım. Öňkümi de ödüm bilen kaka. Darşgan rakdy. Şu çaka çelli sana aşka vada edeli. Bilece yaşalam diye bilmedim. İne. Ha, ennem şu Batıray'da otursun mu? Ay kaka. Ata toya başladık. Stolum getirdiler. Şeyleme. Ay tuveleme köşek, tuveleme. Ata ecem çayla üstünde olur mu oğlum diye. Yok la köşek, çay kem almadı. Ata kalkın çayla edin diye. Düşünmedim la köşek. Kalkın. Şekerim aylan çayla edin diye. Ha, vah. Benim oğlumda var şol. Ova olurdu köşecuğum. Yani şehre sıklık son iyini taparsın mı? Tapmanam emme yerine tapyan. Onunla gidayı da gammal ya. Bağla.
Ferhat oğlum, Ferhat. Ay, tekilay. Ata anat gördün mü? Taksi. Niye ayasın? Türkmen aşağı yol ulan atma yolda sürün. Böyle yavaşlık. Göremin dağa çıkıp barayat. Ferhat. Ferhat'a. Ata görene. Ata şu yer. Dur Yusufcan. Şu zayımdır oğlum, yanlış yana değildir. Ata şu zay bizim zayımız. Oturat. Ata bizim liftimiz odan garem. Oğudan oğlum. Değilsen oğudan. Hoş geldin Ata, sabaha geldim. Uy, Ata. Bizim kapımız rek gayettirler vay. Bağışlan birini gödüýäňiz mi? Ha, doğun. Biz adaşaydı ödeyen. İşte uğraptı men oğlum yaşayan olmalı. Adam begli. Begli we bärde goňşy ýaşany okmaka diýen. He, yağmur. Şunu yalını düşürdü. Ağlamam da. Men sana adaşlar iyidin tapartın dedim koşu. Tapart. Hem yerim tapyanlık. Ay, yağmur taptım. Bağışlan siz akılalymy? Bir sen mi? Hawa. Bir sen nereden çıktın? Men evimden çykdym, sen nereden çykdyň? Ay bilem ya. Ştaydan çıktık. Şu yigidin kömek ulan. Gatywda, ana ýöne gireliň? Telefon edip tapart ogluňa. Girim. Artyjaňymy be? Owa, yol veredimiz şu. Siz näme almadyk mehmanýaly? Hangi ýeňrak arkaýynrak oturuň? Häzir. Alın ha, görüp güýmeni otur. Ýaşlygyňy ýatlarsyň. Men çay paýa seredeýin.
Meňli hanım yeňinde işläp, bizdenki uya deýleýir, feykin wasyp uýer işläp, bizdenki uya deýleýir. Aşyk guluk goýgul söze, siýazylyp ýaraşar ýüze, sürme çalyp gara göze, bizdenki uya deýleýir. Giyinipdir gyzyl aly, bilmen nedir ýar hyýaly, göz edip ýomut ahaly, bizdenki uya deýleýir. Bal çapmaz görey diýsem, ýokdur malym berey diýsem, açroýyňy görey diýsem, öwrülüp uya deýleýir. Görüşelim meňli hanım, istihanım şirin canım, pragy dir din imanım, ýetdirmez uya deýleýir. Mahmulynyň öz söýgüsine bagyşlap ýazan şygyrlarynyň ýene biri. Näzli ýar erkin ýatandyr, oýarmaga gıymaz gözüm, gözlerimge çöp atandyr, laldyr tilim çykmaz sözüm, aç gözlerim görsem diýip, hyzmatynda dursam diýip, teşnel evden sorsam diýip, kararym ýok çıtmaz ýüzüm. Dayda, şu kompüterda oyun oynayayım. Wah oyna köşem oyna. Senden başga oynajagym ýok şonşuwat şüleýde. Geç ýagmar, çay içelim. Bibi. Oğla durmuş yolunu alır. Men seni yitirdim. Bugunam adaşıp sen kapyňdan geldim. Ya bi akwalyň ýene bir oýunum ka. Ay howada gawadan napmadyk ölençe tapmaz diýip öňküler ýöne ýetmändirler. Men dilaçynjam sen mektep tamamlap paýtagda ýokary okujagyna gaýtdym. Menem ejem pagyr goretmejek bolup 2 ýyllap orada işledim. Soňam Türkmen awadyň ýokary molumçylyk mektebini gaýbany tamamlap şondan bäri owan taklap otur. Allah Taala maňlaýan näme bilýän ýok da ýalmar. Okudyk, ýokary bilim aldyk. Soň bir ýazgydymyň ýarlanyna durmuşa çykdyk. O durmuşam bolmady. Barça qyýt galdy. Ola näme? Kişi maşgalatsa. Durmuşa çykdy. İnnolan öýde ýaladalary. Wagtal gelip hawara tutup durlar. Diýme onna 2 diýene biz bolýarsa. Ýagmyr geç, çay içsene. Bebi, uçur sana ne tanışıp ber? Hanin, rüyadın neresinde? Bircan, ne hil vorqa? Radilik bereyinmi? Qakamda olara geliveriň diýen ýaly. Ejemem aýtdyydym sen göwnüň ýykmart diýe. O ne hilke? Siz bil okudyňyz-da. Aýtsana, ne hil şol oglan? Bircan çynyň aýt, men owadan ýüriti sen ýanyňa maslahatlaşmana gaýtdym. Mine onu kakavaşrak ýaly görýän. Korkýan. Bircan. Ayda.
Korkma bossan. Yağmur gowy oglanlar. Maňa ananay. Şoň bilen akbaryň çatylan bolsa, diýmekden bagtly. Sağ ol Biýcan. Menen sana ýadygärlik. Oýna hil gowy düşüpsiň. Bossam. Suratyň arkasyna seyret. Bir gezek bossan men okuyan yerime gelip mehman boldum. Şonda da şu suraty maňa ýadygärlik berdi. Şondan soň kendi owada barjak bolmadym. Tizdenem okuw tamamladyk. Üniversitede iş alyp galdylar. Oui. Alýagmyr hani jaňa edip gör oglaňa. Haýsy jaýda ýaşaýanlyklaryny bir bileli. Vakti adaletini lalakin. Sevem ýada daýdy goýdy. Oňly iýbem içmedimi? Hey toyun ömrü adam. Men ýene baraýar. Bu onuň biri. Deyin canım. Kaka. Otur mu? Mihmanlarına seni gatsul halttır kaka. Ay sağ olsunlar. Maňa da sen ýollaşsaň dostlaň ýarady. Toy kemi ýok. Jaýyň gulýar gutdy bolsun. Kaka. Kavla. Meni inni. Diňe sen galyp. Başga kim var? Ona kim var? Çağılan var. Ulyal maşgalan var. Kim var? Bine gip boldy. Yok kaka. Sen düşünmedim. Men ejemi hatladım. Gecen yok.
Tamam. Şeyle mi? Bar oğlum mihmanın yanına. Bar. Kaka. Bir YouTube'umuz bir geçenler, bir dayramlar deyip bir kurum taptılar. Ne zaten? Başına mı dedi? Yok, ol erbet bat diyor, no. Bir dayram, o kendiye. Hay. Kaka. Onun toyu çağırayım erekenim de. Ay koysan ay. Çağın epinene man orucu korktuğun ay. Näme kağın beri burada göllek gelen röydiyen mi? Han bilani. Her tarafta o näse dedi. Ay ne ettin ay kaka? Dur, meni de kuturamak. Biz şehre edemide ağdaştık. Ağdaşıvam sen kapıyın durduk, başka bir kapıyın kalktık. O kapıdan çıkanam, men çağırttan ver tanıyan bir tanışım olup çıktı. Ana bahar olan şol. Begli. Mihmalın içinde qaytacak bolýarlar var. Bor bardım. Kaka, bağışla beni. Men kitelek. Öyle. Var. Vah vah. Yekelik diyen lat. Kat hervet ladika. Oğul yerine oğlu olup gittim. Öy yerine öy. Sen yerim olan boştur. Ana şu boşluğum beni yutup var ya. Basam varmak bas getir, tüyüm varmak tüyt getir, orta varmak ot getir, oğul hacet o katar, külüm mike kül atar. Uy balacığım sana düğüneyin de. Ha, men varmam doynalım. Basam varmak bas getir, tüyüm varmak tüyt getir, orta varmak ot getir, oğul hacet o katar, külüm mike kül atar. Hava? Alo? Hava? He? Kıydım sen miydin? Tamam bardınız mı? He, süyüm marman süt getirmeliğine öğrendik. Hava? Bolya lağıd men näme şoň şokolady yemellerliğini bilemok mu sensiz? Bor, haçan gelseňiz geliberiň. Bir günnäl 2 gün gelmeseňizem. Tagaman gelseňiz bolýar. Men özüm seyrederim Şöhratjana. Aha. Bolýar. Sağ ol, tagaman gelim. Bu balacığım. Ana oyuncaklan, kubiklan oynaly? Anhame. Vay. Bakımın açar kahve. Dada. Yağmur kıtırdı. Yağmur. Bir goşmak barıň näçe bolýandygyny düşünmediň de şo wagt. De. Nämeler bolup ýörer. Edil düşýär. Şunça wagtdan soň. Şunça yekelikden soň biwe duşarnyp. Yatsam tursam oýma dögelen okdy.
Ya Allah Taala şekelimi dözmän. Mevlum diýdim-ka. Belki şeyledir. Vah, şeyledir bolýan. Görünüşden ilgun näme diýer. Oğlum elinin näme diýer. Ana gep şonma. Ata bir daydan sana diye. Alo. Hawa. Bibi. Gorgun musun? Hayır Hawa. Hiten radım kendirmem. Ha? Hawa. Doğrudanım cüyümde yok şol. Ay öğren soňrak bark gaýdaryn. Kaka! Bolýa, jaňadan şun tagol. Kaka! Biz gap-gaçlar taşyp gelýänçek, gaýrat et dagtyjaňa teretsene. Bor oğlum. Biz derre ujuk gelerdi. Ha, bolýa. Han nerede ol? Vah, balacık. Vay, köşecik. Nämecik bol sana balacıgım. Vay, köşecik. Vah, gideceğim koyu vah balacığım koyu. Ha, bularam. Gittiler de. Vah, inni näsem kan. Vah, çüşedin yerdek ha. Vah, cana balam, cana. Ine, men sana süýt çagal berem. Al balam, al süýt çagal iç, al. Al onu, al. Süýt çagal berem, al. Al köşesi. Al. Vah, cana, vah, cana köşecim. Balacığım. Vah, hani, gel hani, gel. Gel balacığım. Gel bakalım. Vay tuğulimi. Vah cana balam, cana. Gel hani. Vah cana balacığım. Vah koyuver köşecim, koyuver. Balacığım, sana benim koyuver balacığım. Ana gelýärler. Yürü, uzaya gireli. Vah. Gideceğim balacığım koyay balam koyuver kıydım. Koy cana balam. De, Mehmet sen koyay kıydım koy. Häzir. Häzir cana deli. Vah cana kıydım. Vah cana. Alo bibilermişi. Bir bağışlar. Vah. Alzıracak derveni aktıcam haris ağlap duran o. Hova. Vah yan çık gittiler de birer gelecekti. Vah süyden verdim. Suam verdim. Alan o abi. Hova. Bibi. Vah sene bibi. Çaltırak gelsene. Bolya. Vah. Vah canım. Bolya. Canım. Bolya. Häzir. Gel hani. Gel kimi televizyon var. Ana, nerede var? Men bir bolsam baýagly. El balaramay. Öler herler. Koyuver. Vah, koy. Ana. Lelle. Bak bağla kıydım. Bak bağlacığım. Koy. Ha, bir geldin mi? Geliver. Vay ocağıdın ağlar. Ay bir azrak. Vay bağlacığım. Han getirme. El ayaktadır onu abi. Getir bağla ağlaptıra bıçağı. Bu ölmüş zıplıktır ahiret. Vay bağlama düğüneyin. Han Giray nestay. Vay düğüneyin leleme. Vay düğüneyin bağlacığım mı? Canı bağla. Adın ne mi? Ana indi ağlamdık. Neme? Ol
Neme ağlatta. Salam alik. Tuvaleme, mihman yeleydimi? Alik salam. Ana etçe geldi. Aman sağ mı gelin? Hudaya şükür. Ana. Gelin geçin. Giyir verin. Giyin. Böyle. Şepçalam. Ha? Şepçalam. Barda bulaştırdım diye. Kaka. Begli. Geldin mi oğlum? Assalamu alaykum dayı. Uyup oturmalı ki niye? Yok ne kaydayın. Teyze çayında mutlu olsun. Sağ olun. Bivdayda. Oturayım alekeninizde. Yok dedim, üyü varayın. Gelir duruş ne tip bolsa, sizden varın. Bolya sağ olun. Kaka. Mıyıkmanı uğratman neymişler diyorsun? Begli. Azar verme. Bibi, bağışla. Men gelin bilen o zayda çay içeyim kan diysem sen kayıt veripsin. Yankı edecek olamda sen açarlan yadımdan çıkarıp izah ediptirin. Geç yağmur açarlan koyunca yerindedir onlar. Bira geldi. Min hazır. Bahar. Geli vurgaydım. Ece öyde mihman var mı? Men sana şu yedit öymede gelmesin nimedim Ece. Şu ataş var yerine men yok Ece. Men sana neçe kadar aytdım Ece. Bolya ta oturman mı? Yağmur dinleyre yanca geldin sen. Oğlum beyl garaşandır bana. Bir kese çay içmenim kaytmak mı? Neme, ol beglin yollaşların biri mihmansıla sağırdı. Bir şoň hükman barmaly bibi. Bolya ta otur. Sağ ol. Bağışla Ece. Bahar. Sene cengentek başın çararlığı vardır. Mehman else gözüm üstüne. Min ıkbalım bilen sen işin olmasın. Vah Ece can, men näme üýmide mihman gelerine karşı mı? Ol ataş mı, yataş mı, bizim yegenimiz mi kädidim? On soňam ol görenin ýanyna men biýi daýdama seretjek, öýünne bolup hyzmat etjek diýen bolýamyşyn. Olar ýallar ilki eýdip beýdip ynama girerler. Soňam öýmide hasaba dururlar. Soňam öýmide eýe çykarlar. Ece, Ececan.
Wah ejejan, menem öýümde mihman geleni gowy görýän ahyry. Men ol yer çekenmeke diýip aýdanım boldy. Wah ejejan, ol oňa da demekene. Men häzir. Wah eje. Sen meni bagyşlap gör. Men şu jaz diliň aşagyna goý. Men häzir tiz kömek çagyraýyn. Şeylen geçen yıl çempionatda 3. orny, 1. medaly eýe bolan paýtagtyň Adil Aşgabat komandalary duşýar. Oňa Ferhat. Aýagynyň aşagyna köpgin alryby. Meydanyň başa çykady, Yeri. Ýetdi. Köpgini Yer bolsana. Ay! Küçük şart kamanatın oyuncular için yani olur köküğünü hayliyagal bir yerine geçirdiler. O şeylikte define talip komandanın oyuncular köküğünü alıp okturluyor. Beldi Şamradı köküğünü çıktıra geçiriyor. O yerde Rahman Mehmet Şonkayev salımını vermen köküğünü geri ola taraf tepiyor. Hawa? Kakama ba ayağı senyal holuk gitti vali. Yine şodaydan qaytdy diýen. Bel Hudaý. Olama men ýaly ıňdyrmadyr öýde. Sen näme ıňdyrmamy? Institutda qaga maňa iki jagy söz aýdyp bilmän näçe ýylma düşdüm. Men mesel awtobusyna minip düşüwem ýydymdan galman. Garama ýörep meni öýe uğradýadyň. Zoram enes bolmadyk bolsa 29-njy awtobusyň häzirçe ýolukçy bolardyň. Jahanjan onuň ha dogry. Begli. O jagada togmada kakynga közüne de darlyk eder. Dur. Sen bir zady ýatdan çykarma. Kakam men dogluňyndan bäri ýaka. Ýalňydan ýükün çeki bilendir. Inni meselen olaň özlerine goýup beňki bolýa kaky bolmaly. Kakamdyr. Alaglan kakam köýnügini. Alo? Alo? Kaka? Yeni bir ayal maşgalasyny soraýar. Alo? Ha? Ha, Kırmızıayda. Salamu aleyküm. Ay şükür. Gowy. O bagara sağlık mıdır? Ay hova. Düşewmi yumşatdylar da. Ay goý beren oklarda. Ha? Zay? O näme zay? Ay yok, mena zay tatsak diýemok. Yok diýdi aýday şoňa. Be. Ha? Şeylemi. Şu qaydaly mer şu çatırtı ýatyrmy? Wah janawar. Itwe pastrol. Neme Ahmet Çan'ın ahar pakar hep uğrat duruyor, o janawary men variantçan. Bolya sağ ol. Hoş. Kaka näme bollay? Men o etmedim boljak gal. Men qaydaly meri Karagöz şol ýoluň çatyryna ýetýärmiş. Ağaç tutup. Ay it bit bolsa ýaxşylay kaka. Ýüzüň itgäk gidipdir. Men başga bir habarym käýdi korkdum. Yok, o işler oğlum. O janawar men şu wagtda seni ýeketir etmedi. Maňa ýollaş boldy. Men orada o janawary taşadynda gaýdy berdim. Kaka, seni gözläp owadan bir adam gelipdir. Owadan? Ola tawda. Menem oňa telefona gürleşip oturan soň bir käse çay hödüretdim. Çağıraýynmy? Ay, gelin öwlet diýipdiler, bar çağır.
Bir. Oğudun ilip moyunu ne edip taptılar kanay? Şehre çıktık ağlarıp iyimi tapılan bak bu da. Salamu aleyküm. Wa aleyküm. Salamu aleyküm. Yağmur ağa. Kaka, bu yiğidin adı Atakan. Tanışın, uğurlaşın. Senin işin önüm bolu ver. Yağmur ağa, geçin oturun. Yekece ben oldum. Yağmur ağa, men bir işince geldim. Men öyle juhatçın oğlu. Kurban arabasıyım, artığı. İnne tanıdığın mı? Şeylekte bir oğuda sırağım o ne? Ya şöyle. Yağmur ağa, men dedeki iyi olaydım diyen. Ne mi? Yok, ne mi diyecek oğlum? Men sizin o vaxtda aman bir yere tanıyadığınla. Son kıyına diye dayıttırdım. Yok ha deymen de ya şöyle. Bizim qarradık. Kıyımız oğudan taşa gitmede kim oramız yok deyiptiler. Oradan soruşturdum, iyileştirdim onu. Yağmur ağa, sizin cahit atmak niyetiniz var dediler. Kim aydı ya onu? Ahmet, sizin yeğensiniz. Tigirlice. Al eneyim. Çağın epineydim. Şonu söyleyeyim. Bak ben aşılattın ova yürüyütün öyle yapardım. Senin beri kayıpsın da. Zahit atılan ok gitti. Men kıvırcık değil o. Şiye kerekten değil mi yok öyle. Andurun tek. Geç otur. Adım Atakan idin mi? Ova. Ödüňem öýlenen ha? İnnem sana jay gerek ödem bizim ovamızdan. Şeyla. Şehirde kireynen kanka görmekten Halit yiriptir ya şöyle. Demek öýlenen de. Hava öýlenmekçi. Jaýy yeteli pulum var. Dur sana. Kim senden şu at pul soruyor? Sen Nemet. Öýlenýän bilen Zahit Aliýana Allah da kömek edermiş. Bar, bizden hem sana kömek boldun. Sen öýlenni başgalan amalla howla gelip arkaýna aşa ber. Men bir gara başym, onsuz aýnam edeýin. Sağ olun Yağmur ağa. Sağ olun. Öyle. Sağ olun. Dur, nire var ya? Bir daydamı beğendireyin. Kim dedin? Bir daydam. Bir daydam? Dur. Onu sen kim oluyor? Men Atakan. Ataşan bir yerler. Ataş deydi ne? Men sana şu yedit öýüme de gelmetin nemedim ece. Şu ataş var yerine men yok ece. Sen ona birin yegin olayan da. Ne molla ya şulu? Ne mollu? Ne mol diyen? Ne mol zoktu?
Kaka näme bolar? Hiç tat. Sen muşlatlar kurnap beren. Sen maňa jaýfatlar jokop beren. Kakam gelsin sen dugulumda. Kaka. Yağmur dur. Begliğin günahı yok berdi. Ähli günah menne. Men sizi sonra bir tapan men. Zayıf olmayayım orada. Bunu noktaya Amerika'da da yaşıyor. Kaka, bağışla ölen. Sen oňormadың. Nämen oňormamışym? Her bir gelip berenim zahmet eledin mi? Adama özüňiz görmän, bilmän, iyiliň gepi bilen baha bermän diýip ýörenime öýdüň kaka. Kaka sen gaty görmä. Burada sorajak. Men öňrekden bäri Aýdy ber. Kaka. Sen bir aýtman ýören bir derdim var. Menem näki sorajak bilmän ýör. Men pikiriň derdiňem bolsa, oglum gelinim näme diýerdi we injetme. Biz mudama sen tarapyndadyr. Sen näme diýseň şo bolar. Sana gowy bolsa kaka bize de gowy. Men şun Lokman biwe ýöremasmyn. Ýöne näde? Ay onu gördüm ýene dilim tutulur men. Salam elek. Gele görýüm. Gurrun soňuz. Geçip barýadym da o wagt barýan. Ejem keselhanada. Uy, bi. Näme boldy? Ýürek Wagey, nerede? täze gurulan keselhanada. Ýagdaýlary gowy, gorkar ýaldat ýok. Öten akşam baryp gaýtdyk. Häzirem gitjek boli oğlum koyup gidibilemok. Siz bararsyňyz da. Elbette. Bir mont öýe girin. Geçin. Bolya. Men ştaýda garaşaýar. Naharym taýyn. Şunu gyzgynjak bilen ýese gowy bolardy. Yağmur. Oy. İyi salam. Sağa man oturmu? Oy. Bıratlan neydi Yağmur? Toy payaladan mı amende? Men nälle? Bahar tallabatlary. Gel git.
Ünebiye üzüm. Gıyılın bakar yıldızık nar sallı kızgını bilen iyisin deydi. Neme? Evi. Men nemeden aşazağım bilen mi? Sen iyem başladın ha. Evi. Selamun aleyküm. Ve aleykümselam sağlık mı? Amat kurban. Selamun aleyküm bir dayda. Kurğunum atas. Ne alıyor dayda? Kuvve. Zatalı kovu mu? Kuvve yaxşı. Sağlık Kudaya şükür. Ağam bağışla. Urunuzu piyasi vereydi mi diyen? Ay yok la. Yağmur, nira varyan sen? Men gelir durar. Sağman otur. Sağ ol. Selamun aleyküm. Ve aleykümselam. Atahan, biten may? Allah'ım. Nire var ya. Senin oğlan da var ya. Daim daimi. Aman yarapları yürüp yağda etmeye var ya. Sayın mesele çözüm etti. Alnıyım. Ova vardı. Kırmızı ayda ayak dayılar düşünür. Şu zayıfayım ki. Arkayın toyşayın tutuyor. Yaxşı yigit. Bir maşin takla. Näme buladığını qaldı mı? Hava qallı. Şəhər mədaşda qaldı. Ay diyan yok. Bir adet başar. Öyle. Tamam.
Mere siz biraz ayak çekin. Vay. Uy. Bahar canım. O vakti deyipti. Sen yadıma düştün budur şovada. Cümle cahan başka dünya ömrüya. Yaşanan yaşaydı yıllarım anım. Buludu dey anasmana soruya. Durmuşum yer şirin şekerdi anasmanın yüreği.